Salam mehriban Türkmen halkym. Şu gysgaçyk videomda Türkmenistanyň halk tarapyndan saýlanmadyk prezidenti, ýagny diktator Gurbanuly Berdimuhammedowa ýüzlenmek isleýärin. Biz ýurtdaşyndaky türkmen raýatlary bolup, Türkmenistana ýollaryň açylmagyny sizden talap edýäris. Biziň söýdüklerimiz, ýagny çağıjyklarymyz, enemiz, atamyz, doganlarymyz, ýan ýoldaşlarymyz adyndan 2 ýyl bäri bizden aýralykda. Ýollaryň ýapyklygy sebäpli köp maşgalalar bozulýar. Erler özlerine aýal edindiler, aýallar özlerine är edindiler. Enatalar çağıjyklarynyň mehrine, güler ýüzüne zar. Çağıjyklar bolsa enatalaryna zar. Türkmenistanda açlyk, iýsizlik, keselçilik dowam etýär. Azyk harytlar gün-günden gymmatlaýar. Gazanlan bir aýky zähmet haklary iýjek çöregine ýeten ok adamlaryň. Dokuňaçdan habar ýok diýilýän ýagny. Gynantakda. Elimizden söýdüklerimizi aldyňyz, maşgalamyzy aldyňyz, iýjek çöregimizi aldyňyz. Başga bize näme galdy? Bir şirin janymyzmy? Ol şirin jananam doýduk biz artyk. Yeter, ýollary açyň. Ýollary açyň.